Birine aşık olmak için 1,5 sekund hem yeterli. 10 yıldır ışık üstüne geçirilen barlaların neticesinde birine aşık olmak için 1,5 sekund hem yeterli bolur dep aýtýarlar. Bilim insanları beynimize hücum eden kimiki maddeler sebepli ilkinci bakışta aşık olma mümkünlüğünü aýdýarlar. Işıkın kimiki kartasyny çıkaran bilim adamları joşgyny oýandyran kimiki maddalaryň sekundun 1/1000 wagtynda beynimizin içine geçip bilýänligini aýdýarlar. Bu karta göre ışık duygusu bedenimizin 12 yerine duyulýandyr. Işıkın beynimize berýän täsiri neşe maddasynyň berýän täsirinden hem hasçylşyrmydyr. Ama sana şu taýda şeýle bir sorum bar da, ışık beyinde bolýarmy ýoksa yürekdemi? Muňa şeýle bir jogap bermek isleýän. Bugüne çelle geçirilen barlaların neticesinde hemme zadyň beynimizden gelýänligi, ilkinci beynimizin hareket etmesi neticesinde yankı ışık duygusyny duýan 12 nokodumuz hem beynimizden soňra işläp başlaýandyr. Men aman hümmi, indiki videomda görüşýänçek, hoş, sag olun.